pahan var ada. Pahan bu ütköşü adam. Oglanlar, egerde siz kaka bilen pahan ikisi şobra adamdır oy diýen bolsaňyz, ýok, olar düýünden başga adamlar. Kaka pahanlyk derejäge ýetmek üçin bir näçe ugrubinlerden durmuşyň kynçylyklarynyň geçmeli, soň pahanlyk derejäge ýetmeli. Ol karateň 7-nji danyny ilen zat diýerler, wallahi. Egerde kakaň seni terbiýeleýän bolsa, pahan terbiýeleýän, ok. Pahan durmuşa taýynlaýar. Kakaň ýanyna baryp, kaka men yüzüp bilemok diýseň, bar bassaýyna gatna diýip eliňe pul berip goýberýär. Pakanyň ýanyna baryp yüzüp bilemok diýseň, o sen derýä oklap goýberýär. Öwren. Bize de şunu öwreden bolmady ýaşka. Näme şu men pastaýan öz ýaşlyk bilen deňeşdirýär? Pakanyny düşünmeýän adam kän, sebäbi ol hiç zat düşündiren ok. Umuman wapşe gurulýan ogul. Prosta gahar gelip duran bolsa NTV-ň tesini gatraga dik goýýar. Şonu görýär. Onuň bir aýda geçýär bolyn. Şonu atasy öldüripdim aý seni. Men näme etdim düşündir ha? Ýok, özüň bilmeli. Onuň diňe men näme kär şu pahan sözüni eşitdim-de bir hil içki maýkaly, murtly, kelles papakly, perhat babaýyň kupaty gözüm gelýär kär. Emmi pahanlar jeýlem kär. Pahan güýçli motivator. Ol sen nä derejede hiç kimden düşündirmek üçin gullugy barada aýdyp berip başlaýar. Ay biz eýledik, biz beýledik, soňam Dembilski albomyny görkezýär bolyn. Pikir edýän, ay bir tarapdan seretseň audio Photoshop'am ýokdy. Ýaşylaň bar, kaçokdy çynlanam. Näçe biziň pahanymyz ýaşka emmet kaçokda biz näme? Pahanyň ýanyna oturmak ol däril boçkaň üstüne oturan ýaly, haçan ýarıljak belli däl. Otursaň kino görüp otursaň elbetde oňa görýän kinosy Banditski Peterburg, ýa Ulitsa Razbitych Fanary. Bar suwalkay. Kaka suwuňda dura. Çyşdy suwalkay do. Kaka halajynlikden men magazynyň. Magazynyň alkay. Halajynlikde de bar aýna. Sen magazynyň alkay. Jedelim etip bolanok. Umuman şol adamlar jedel edip bolanok sebäbi bolsaň diýjeklaryň emmesi öňünden bilýär. Öňem bir gerek ýaşak giden ýaly. Onuň iň erwet ýagdaýlaryň ýene bir pahanyň dostlar öýe gelenler. Otyrlar birdanam seni çagyrýarlar dany. Onuň näçin şef mektepde. Gyýzlaň arasynda. Ýene de işsat diýip bolan. Diýjek bolýan adam pahan bu ütköşü adam. Pahan bolmak üçin gatken zady başyňdan geçirmeli. Şoň üçin hem egerde pahanyňyz ba bolsa, oňa şu widiýany görkezin, ýüregiňiz çatsa. Ýok, ýüregiňiz çatmasa da oňa gowy berýäniňiz aýdyň.